Meşhur başymyz Ruşen Bayram Mämedow köp sag bolsun aýdýar. Şeýle bir ýürege ýakyn aýdymlar, halipalardan biziň döwrümde gelen aýdymlar ýerine ýetirip berdiň. Dost hakynda bir mehriban käbilerimiz, ejelerimiz hakynda, ejelerimizin, enelerimizin, uýalarymyzyň jany sag bolsun. Ni gepleşigimiz söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Gepleşigimiziň şu portadyny bir her bagşa, her bir sungat işgärine bir üstünlük getiren aýdym bolýar. Taňa bir meşgurluk getiren aýdym barada, maşgala agalaryň barada bir giňişleýin, ýyldaşlarymyza gydakly bolar ýaly gurrun beraýsa. Maşgala barada aýdymdan hem gelinim bar, 4 sanjyk şahaçym bar, 3 tane gyýdym bar, bir oglum bar. Oglumyň adyny Ýaran nakdyk. O ereller ýaranlar diýip. Onum şu durmuşda ýanky üstünlük getiren aýdym bolýar, her kim bir bir kiçirak boldy, goşun goşuk galmaly bir söýüp aýdymda toý aýdymlaryndan bir şoul çykan aýdym bir sene odan bir toý aýdym bir özümi döretdik olarlar bilen şol aýdym bilen bir halk içinde bir goýy söýüp diňlerini diýsek-de bir ýalňyşmar söýlen Sözler kimiň dedin? Sözlerini özüm döretdim. Ha galerdim mundan beýleýärmi diýip bolsa döreders. Onu näme edilýärler? Hormatly watandaşlar, soňra tarapy goýan aýdym sagyň muştaklary ene her bagşa bir meşgurluk getiren aýdym bolýar da ene meşgur bagşymyz Ruşen Bayram Mämedow da sen owadan diýen aýdymy öz sözlerini meşgur sadanlaryň sadana döreden aýdymy olan bir uly meşgurluk getirip bir ýaşlaň söýgüsini adan aýdym diýsek hakykatdan da düşmür. Ne diýilýär hormatly mehmanlar, mehriban dogan garnaşlar bir dawaramyzyň sportadyny Ruşen şu inniki ýerine ýetirip berjek aýdymyň barada aýdyp beräsen. Ha men inniki ýerine ýetirip berjek aýdymym türkmen halk aýdymy Aýnam ho. Ondan soň ýygyndynam Bek şahyrymyzyň sözlerini, Mahtumul Pıranyň sözlerini aýrylsa diýen aýdymdan dowam ederiz. Dinläň diýinjalyň. Onu näme diýilýär? Hormatly watandaşlar, soňra tarapy goýan aýdym sagyň muştaklaryna türkmen halk aýdymy Aýnam ho ýygyndynam Mahtumul Pıranyň sözlerini aýrylsa diýen türkmen halk aýdymlary bilen dowam edýär. Dinläň diýinjalyň, lezzet alyň. Qarab qal arxaz Aýnam ho. Bol ýürek para para qal arxaz Aýnam ho. Qal arxaz Aýnam ho. Gözüm düşdi intizara qal arxaz Aýnam ho. Seni ýetip ıxladım qal arxaz Aýnam ho. Qalan döwran qal arxaz Aýnam ho. Lali dali çöllerimde bir hoş olup yatani yıllanıp mengin kuşinin ensemi tutani ey güleri yüzüme asım olup ıslandığını batani ey men ağlıman neyleyim qal ata vatanım qalın döwratym bilen ey qal arxaz Aýnam ho.
arkaz aynam Asıl sohbet devriyar Aylanarım taşından Derilerin utfaların Hilal kalem kasından Al yanak bitte dahan Hüncü gövher dişimden Yüreklerde takma koyun Nidelerde yaşımdır Kollayırım para Kanlı arkaz aynam Topraklar karadaştan ayrılgan Diyol bağdan bakar bulağlar Şilli dolu bağlarımızdan ayrılgan Ayrılgan, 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 ayrılgan Hayret eder görterim bedeni Adam oğlu diye bilme derdini Derdini, derdini, derdina Yüreği yanım şişme yaştan ayrılgan Ayrılgan, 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 ayrılgan Yurt derdine giderillen merdanlar Nama kasıp varar bakın yararlar İman deyip yurt gider bakın nadanlar Uzla batar gödel kıştan ayrılgan Ayrılgan, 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 ayrılgan Ey bilirlerim bulan yolum bir baba Nadan öteram gidin insanlar Mantımuli hakiyata
Mahzuli hakiyatla analar ey şagirar akıl huştan ayrılır ayrılır